Azatlyk radiosynyň Daşoguz welaýatyndaky çeşmesi soňky wagtlarda regionyň awtoulaglara ýangyç guýulýan nokatlaryny müşderilere goýberilýän ýangyjyň benziniň bolmalysyndan kim guýulmagynyň has göz-görtele häsiýete geçendigini habar berýär. Bu maglumat Türkmenistanyň ulaglar we ara gatnaşyk toplumynyň işgärleriniň gününiň ilkinji gezek bellenýän wagtyna gabat geldi. Azatlyň ýurdun dürli regionlaryndaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, ýangyç stansiýalaryny benzin kim guýmak we guýulmadyk ýangyjyň pulunu almak öňräkden bäri gelýär. Emma bu kim guýmak olalky ýyllarda beýle ýygyderlik häsiýete eýe bolmany diýip synçylar belleýär. Soňky wagtlarda aýdylmagyna görä Daşoguzda hususy ulaglara ýangyç guýdurýan müşderilere goýberilýän her 10 litr benziniň ortasy 1 litri kim guýulýar. 20 litrlik demir kanistri benzin guýduryp alsaň, muňa anyk göz ýetirip bolýar. 20 litrlik gap dolanyny benzin ölçeýjiginiň ekranyna 20 derek pesinden 22,5 litr diýen ýazgy peýda bolýar diýip Daşoguzdaky çeşmemiz habar berdi. Bir kunlukda dostum nasos işletmek üçin 5 litrlik gaba 5 litr benzin guýdurmak üçin pulunu berdi. Emma onun gaw dolmanka benzin guýuju bekediň ekranyna 5 litr diýilen ýazgy peýda boldy we benziniň guýulmagy kesildi diýip çeşme görüň berdi. Onuň tasdiklamagyna görä, benzin guýýan işgär müşderiniň bu ýagdaý barada geňirgenip beren soragyny gülümjirep, "Bilen bir ýerden iýmele" diýip gönümmel jogap beripdir. Şeýle-de ýangyç guýulýan stansiýalarda video kamera goýulansoň, kanistrlere benzin guýdurmak biraz kynlaşdy we munyň üçin benzin guýujylary ýalbar ýakar etmeli. Onsoň 20 litrlik gaba 17-18 litr benzin guýulsa, sesini çykaryp bilmän gaýdýarsyň diýip ýerli ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Daşoguzda çeşmenin tasdiklamagyna görä, sürüjileriň köpüsi welaýat merkezinden Aşgabatda urulýan ýoluň urundaky ýangyç guýulýan stansiýanyň ýangyç guýuşundan, ýagny göz-görtele haklarynyň iýilmeginden nägile bolýar. Bu ýangyç stansiýasy esasan Daşoguzdan Aşgabatda urýan sürüjileriň ulagynyň bakyny doldurup geçýän ýangyç nokat diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetde bolýan sürüjiler ýangyç stansiýasyndaky düzgün bolmalary bilmek üçin ýa bakyny dol boşankurladyp barmalygyny ýa-da benzini kanistra guýdurmalygyny aýdýarlar. Men bu ýerde karamlyk kän gezek barladym. Meniň ulagymyň baky dol boşanyny 39 litr benzin alýar. Emma şol meçördäki benzin guýdursaň ekranyna 43 litr diýen ýazgy çykýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran sürüji aýtdy. Şeýle dol bu ýagdaýy köp adamyň bilýändigini, emma sesini çykarmaga gorkýanlygyny sözüne goşdy. Yerli synçylaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, benzin guýulýan stansiýada işe ýerleşmek her kime ýetdirýän zat däl we munyň üçin hökman ýokarda arkan bolmaly. Şu arka meselesi hem ýangyç guýujylaryň müşderileriň jübülerini arkaýyn girmegine hem de bu biýdilgünçüligiň bolmaly ýa kadaly bir zat ýaly dowam etmegine sebäp bolýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran synçy aýtdy. Türkmenistany benzin soňky gezek fevral aýyny öňünden halka aýtman diýmän 50% gymmatladyrly we onuň täsiri ýurtdaky adyk we senagat garytlarynyň bahalarynyň hem üzül kesil ýokarlanmagyna alyp geldi. Şol wagtda ila darasynda benziniň ýene-de gymmatlajakdygy hakyna aladalar bar. Emma Türkmen hökümeti bu aladalara hiç reaksiýa bildirmeýär.